Türkiýede Türkmenistandaki adam hukuklary barada umumy maglumat berildi. 2022-nji ýylyň 1-nji aprelinde Istanbulda Türkmenistan garaşsyzlygyň 30 ýyllygy atly kitabynyň tanyşdyryş konferensiýasy geçdi. Türk dinleýijiler üçin material geçen ýyl döredilen ýaş türkmen aktivistleri hak hukuga daýanyş toparynyň tarapyndan taýýarlandy. Çäre 9 sany Türk jemgyýetçilik guramasynyň wekilleri we medeniýet işgärleri gatnaşdylar. Tanyşdyryş dawarasy Halkara Adalet platformasyndan Adam Çevik tarapyndan açyldy. Türk hukuk goraýjy aktivist Türkmenistanyň dünýäniň iň repressiw we izarlaýlanan ýurtlarynyň biridigini aýtdy. Ýaşaýjylaryň köpsi garyplyk çäginden aşakda ýaşaýarlar. Möhüm kanuny, sosial we beýleki meseleler henüzem çözülmän galýar. İş gözlemek üçin ýüzlerçe müň raýat daşary ýurdu şol sanyna Türkiýe gitmäge mejbur bolýar. Ýurtda islenlik başgaça pikir ýöredilýär. Garaşsyz syýasy we jemgyýetçilik guramalary gadagan edilýär we medeniýet azatlygy ýok. Insan hukuklaryny goraýjy halkara jemgyýetçiligiň medeniýetyň ünsini çekmek we Türkmenistana raýat jemgyýetine edilýän basyşy durdurmak üçin bilelikde işlemäge çagyrdy. Hak hukuga daýanyş toparynyň aktivisti Dursultan Taganowa Türkmen Helsinki fondunyň syny taýýarlamakda goşandyny belläp, Türkmenistanyň söz azatlygyny, birleşmek, din azatlygyny we demokratik saýlawlaryň ýoklugy ýaly adam hukuklarynyň hakykatdan bozulmagy barada çykyş etdi. Şeýle hem häkimetleriň ýurtda koronavirus pandemiýasynyň bardygyny ikrar etmekden ýüz öwrenligi üçin tankit edilýändigini aýtdy. Taganowa Türkiýedäki türkmen raýatlary bilen bolan ýagdaýa ünsi çekdi. Bu ýurt köp sanly türkmen raýaty üçin ikinji öý boldy. Şeýle de bolsa, müňlerçe watandaşymyz pasportlaryny uzaltmak bilen ençeme ýyl bäri kynçylyk çekýärler. Şonuň üçin bir kanun migrantlaryň ýagdaýyna girmäge mejbur bolýarlar. Pandemiýa başlanandan soňra Türkmenistan serhetlerini ýapandan soň ýagdaý epesli ýokarlandy. 10 müňlerçe adam henüzem watanyna gaýdyp bilmeýär. Düzgünleşdirilmedik kanun status sebäpli bu ýerdäki köp hukuklardan, şol sany lukmançylyk kömegi, pensiýa we iş bilen baglanşlykly şikayetlerden goramak hukumymyzdan mahrum bolduk. Ingyýnanlar ýan zat watandaşymyz bu ýerde aradan çykanna, türkmen häkimetlerinden haýyş bilen ýüz tutamyzda da onu öýüne jaýlap bolanok. Şeýle hadisalaryň ýüzlerçesi bar. Tanyşdyryş dawarasyndaky beýleki türkmenler we türk aktivistleri hem çykyş etdiler. Aklawjy Ömer Yüzgül: Türkmenleriň edilen ýagdaýyny görýäris. Muny ätgermezlik edip bolmaz. Dogan türkmenlerimiziň hukuklaryny bozmagyny besetmeli. Geçen çykyş Türkiýede we Türkmenistana adam hukuklaryny goraýjylar bilen aktivistleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ädimlerinden biridir. Käbir gatnaşjylar 12-nji martda geçirilen prezident saýlawlaryndan soňra resmi Aşgabatyň başyna üýtgeşikleri umyt baglaýandyklaryny aýtdylar.